Şu zatlary men etmedim o gel-le hapana seret. Boldy boldy ýoldaş menejer. Heý. Bu gün ýatlap ýürek bagrym dilinýär. Eý ýoldaş menejer. Ýaşlygymyň ýoldaşy läläm agladan söýgim. Berlen aýdym bar, sesiňiz dagy bar. Edil ýag içen ýaly. Aýdymçy bolsaňyz gelişerdi ýoldaş menejer. Hany ýene bir aýdym aýdyp beräýiň-dä. Bägüller gül açanda. Alma ýaňak lowurda. Berenaý ýoldaş menejer. Şu wagtda TikTok goýsaňyz göni galýaňyz-a ynanyňzokmy? Ýör indi aýdyp bereýin. Guýmasam-aý. Boldy boldy ýoldaş menejer. Hany joşuň-da. Güldürýä. Sen-ä meni öldürýäň. Zana. Kirpikleriň astyndan göz güldürip seredýäň. Şeýdip oda ýakýaň jahanym. Eý siz aýdym aýdýaňyz maňa işe bolan höwesim artýar-da. Şeýlemi? Siz bar hökman bagşy bolmaly ýoldaş menejer. Gel şu bar sen TikToka goýaly ýazgy diýip. Bolmaýarmy? Bolýar. Hä, uly ýyl goýup ýör. Howalaý. Ýör, ýör ýazgylar. Jennedim, oho-ho, jennedim. Sen meniňki, men seniňki. Jennedim. Sag bol. Häzir goýýas-a muny. Hawa. Hä, goýberýäs-ä. Goýber. Tutýa gön trende düşýär. Goýberäýjek. Ýoldaş menejer, wideoňyz tut. 137 600 prosmotr. Aý nätdiň? Kommentariýany okan adamlar öwýärmi? Eý, diňe öwýärler muňa de dowam et. Gaty gowy. Dogtor näme diýýär? Diňe talant gömülgi ýatan adamlar bar eken. Toýum bolsa diňe şuny tutjak maňa. Eý, ýoldaş Beguz. Sag bolaý. Ötseňiz süýrärsiňiz-ä, toýumyza aýdyp berersiňiz-ä. Aý nesip bolsa görersiň. Muny beýdip goýmaly. Ýene bir zat ýazalyň-da. Bolýar. Täze aýdymlardan. Näme? Haý, haýwan diýse. Menejer wideosyny gördüm. Menem kommentariý ýazdym. Hä? Jaň edeli-le. Toýa zada gürlüp näçä gidýäň? Näme diýe jaň etmeli? Alo, salowmaleýkim agam. Toý edýäs soň toýa gidýäňizmi şu tiktoga çykdy gördümde Çary aga. Malades to guwanýandyr görýändir laýk repo komment hemme zat. Hawa agşam baryp gürleşäýeliňmi. Bolýa bolýa hökman. Oýnuň. Eý. Ýerli aýdym oý. Ýöne ýene-de bir aýdym ýazaly. Dowam et.